Hemen salam ileşler, men Türkmen Leydat kanalımın yeni bir täze videosuna hoş geldiniz. Men bugünkü videomda Amerikada öýde oturan yerinizde online programmaların üstü bilen näde pul gazanmaly we nähili online programmaların üstü bilen gazanyp bolýar puly. Şol barada size gaýsgaça öz bilýän online programmalarmy hemde öz bilýän maslahatlarym size aýdasym gelýär. İlleşler, eger siz meniň şu videomu halasaňyz like goýmany, eger meniň Türkmen Leyda kanalymy halaýan bolsaňyz agza bolmany, soragyňyz bar bolsa tesirlere ýazmany unutmaň. Gelin onunla videomu soňraçyny hemmemiz birlikde seredeliň. Nähil online programmalaryň üstü bilen pul gazanyp bolýarka. İlleşler, eger siz İngiliz dilini we beýleki daşa ýurt dillerini bilýän bolsaňyz, onda siz arkaýyn öýde oturan ýeriňizden online programmalaryň üstü bilen İngiliz dili ýa-da beýleki daşa ýurt dilleriniň mugallimlari bolup okuwçylara şol öz bilýän diliňizi öwredip pul gazanyp bilersiňiz. İlleşler, men size öz bilýän online saytlamy size aýdyp geçeýin. Olar, eger siz İngiliz dilini gowy bilýän bolsaňyz, Cambly, Skyeng ýaly online programmalarda mugallim bolup işläp pul gazanyp bilersiňiz. İlleşler, men size ikinji maslahat berjek online programmam hem Etsy, Amazon, eBay we beýleki birnäçe online biznes programmalar bar. Siz eger köýnük tikip bilýän bolsaňyz, çeş görüp bilýän bolsaňyz ýa-da bir başga kreativni işleri edip bilýän bolsaňyz, bir zatlar düretýän bolsaňyz, surat çekýän bolsaňyz, onda siz şol tiken köýnüklerinizi öwren çeşgalaňyzy, çeken suratlaryňyzy şol saytlarda reklam edip satyp pul gazanyp bilersiňiz. Eger siz köke, süýji, tort, piçenýe bişirip bilýän bolsaňyz, onda Instagram ýa bolmasa Facebook sahypalaryna account açyp şol ýerde reklam edip zakaz alyp şeýdip kiçirek biznes açyp arkaýyn öýde oturan ýeriňizden pul gazanyp bilersiňiz. Esasan hem şu wagt köp işleyen adamlar işlerini itirdi ýa bolmasa karantina, şonuň üçin öýde pul gazanma ansat ýollarynyň biri online programmalarda işlemek. İlleşler, size ýene bir zat aýdasym gelýär. Eger siziň egneşikleriniz kän bolsa, giymeýän egneşikleriniz ýa bolmasa bir giymeýän kuşlaryňyz bar bolsa, ulanmaýan gap çanaklaryňyz, gap başlaryňyz bar bolsa, ýa öýde bir bilemek stul bar bolsa, şol haritlar hem second hand ýa-da thrift diýip online saytlarda satyp bilersiňiz. Olara ThreadUp we Savers ýaly beýleki birnäçe accountlar we beýleki birnäçe programmalar ýa bolmasa dukanlar bar. Şolara eltip ýa-da online saytlaryna arkaýyn satyp pul gazanyp bilersiňiz. İlleşler, size inniki aýtjak, maslahat berjek biznesimiň biri hem eger siziň araňyzda manikür, pedikür ýa bolmasa saç boýamak, makyaj etmek, saç kesmek ýaly işlerde salonda işlän bolsaňyz, onda siz öýde oturan ýeriňizde pul gazanyp hem bilersiňiz. Öýde bir komnatyňyzy ýürütip bir salon ýalyk edin. Şol salon ýalyk edeniňizden soň hem account açyň, ýani Instagram bolýarmy, Facebook bolýarmy, şolar ýaly accountlarda reklam edin. Şolar ýalyk men salonum bar, eger araňyzda saçyňyzy kestirjek ýa manikür, pedikür etdirjeňiz bar bolsa arkaýyn gelip bilersiňiz diýip şeýdip reklam edip arkaýyn öýüňizde öz kiçirek salon biznesinizi hem açyp bilersiňiz. İlleşler, eger siziň araňyzda ýanka ýetişmäli İngiliz dilini gowy bilýän bolsaňyz, ol size ullakan kömek etýär. Sebäbi siz wapşe öýden çykman, ýani karantin açylandan soň öýden çykman işläp bilýäňiz. Öýde oturan ýeriňizden kompýuteriň üstü bilen. Ol işe hem dispatcher diýilýär. Ýani siz oturan ýeriňizden dispatcher kompaniýalar bilen gürleşip, şolara dispatcher bolup harit, tovar
tapıp bilersiňiz. Ol dispatcherler hem oturun ýerinden erbet aýlyk alan oklar. Her haritlarına, yani her tapan zakazlarının belli bir prosentini dispatcherlara töleýärler. Şonuň üçin dispatcherlik işim erbetde. Bileşler men size aýtjak, kiçirek üýdäki biznesleriň bir hem üy hayvanlaryny saklamak. Ol nähili? Eger siz bilýän bolsaňyz, Amerikanlar üy hayvanlaryny saklamany gowurýar. Esasan hem it, pişik, yılan, ya bileki, popugay, ya towşan, şolar ýaly bir näçe üy hayvanlaryny saklaýarlar. Eger şol Amerikanlar daşa ýurda gezmäne gitse ýa bolmasa bir işler çykyp bir başga ştata gitse, üy hayvanlaryny seretmäne adam gerek. Şonuň üçin hem siz üýde oturan ýeriňizde eger siz it, pişik saklaýan bolsaňyz, şol üýde siz Instagram ýa bolmasa Facebook ýa bolmasa belki internet platformalarda reklama edip bilersiňiz. Men şular ýaly üy hayvanlaryny saklaýan, sagatyna şular ýaly dollardan diýip reklama edip şeýdip hem üýde oturan ýeriňizden pul gazanyp bilersiňiz. Şol internetiň üstü bilen adamlar görýärler, ha şular ýaly meňe üy haywanym bar, siz şular ýaly seredin, anha şu sagatda şunu iýmeli, şu sagatda daşar gedelen jetýär diýip size aýdarlar. Siz hem şoňa görä size berilen haywanlara seredip şeýdip hem pul gazanyp bilersiňiz. İlleşler men size soňky aýtjak, kiçirek online biznes hem ol edil online biznes däl bir üýdäki biznes diýsegem bolar. Ýöne internetiň üstü bilen online reklam edersiňiz. Ol hem çağlar bagy, üýde çağlar bagyny açmak. Üýde çağlar bagyny açmak üçin size birazajyk dokumentlar gerek bolýar, ýani lisensiýa, şolar ýaly dokumentlar gerek. Ony siz internetiň üstü bilen bilip şol dokumentlary alyp bilersiňiz. Ýöne eger siz çyndanam sadyk, ýani çağlar bagyny üýde açasyňyz gelse, öz çağaňyzyň gapdalyna ýene bir goňşularyňyň ýa-da reklama edeniňizden soň size getirjek çağlary bilen öz çağaňyzy goşup üýde seretip bilersiňiz. Ýani ol enatalar işleýär, şoň üçin çağlaryny köpsi çağlar bagyna berýär. Ýöne eger siziň goňşuňyz bar bolsa, siziň goňşuňyzy size çağlaryny getirse, arkaýyn şeýdip pul gazanyp üýde hem öz çağaňyzda hem de olaryň çağlaryna seretip bilersiňiz. İlleşler men size aýtjak, anhaşlar ýalyk online kiçirek biznes ideýalarym şular. Eger siz meniň şu videom halan bolsaňyz, ýanka işime like goýmany unutmaň illeşler. İlleşler meniň şu videom size bir peýdalrak videolaryň bir bolandyr diýip umyt etýän. Indiki videolarymda görüşýänçek hemmeňize köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun.